Iqtisadiyeti halkara tecrübelerini ornaştırmak, halkara hizmetdaşlygyny hasam giňeltmek, ýaş nesliň mali sowatlygyny artdyrmak we bätleşiň esasy maksadydyr. Mali howpsuzlygy boýunça geçirilýän halkara olimpiadada ýurdumyzdan wekilçilik edýän talipler iqtisadiyet, maliýe qarz, iqtisady howpsuzlyk, halkara gatnaşyklar, hukuk, informatika boýunça ýumuşlary ýerine ýetirmekde bätleşdiler. Rusiya Federatsiýasynyň Maliýe monitoringi baradaky federal gulluk tarapyndan maliýe howpsuzlygy boýunça Rusiya Federatsiýasynyň Soçi şäherine bir näçe ullap dowam eden bu halkara bätleşige 36 döwletden 550den gowrak ýaşlar gatnaşdylar. Ol döwletler Aziýa, Günorta Amerika, Afrika döwletleridir. Halkara olimpiada halkara gatnaşyklary, hukuk, iqtisadiýet, maglumat ulgan miýary ugrulary boýunça geçirildi. Rusiya Federatsiýasynyň Maliýe monitoringi baradaky federal gulluk tarapyndan mali howpsuzlygy boýunça geçirilen 4-nji halkara olimpiadanyň netijeleri boýunça Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolanýaş institutynyň bugalterçilik hatabalanyşy we audit taýýarlyk ugurunyň 3-nji ýyl talibi Berdiýew Cennet Iqtisadiýet ugru boýunça 1-nji derejeli diploma, Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolanýaş institutynyň menejment taýýarlyk ugurunyň 3-nji ýyl talibi Şaýymow halkara gatnaşyklary ugru boýunça 2-nji derejeli diploma, Türkmen Döwlet Maliýe institutynyň mali gödäwçiligi taýýarlyk ugurunyň 4-nji ýyl talibi Nuriýewa iqtisadiýet ugru boýunça 2-nji derejeli diploma, Magtumuladan Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň amaly matematika we informatika hünäriniň 3-nji ýyl talibi Täje Muradow maglumat howpsuzlygy ugru boýunça 2-nji derejeli diploma munasip boldylar. Şunun ýaly iri halkara olimpiadalar, dürli urlar boýunça ýaryşlar maliýe sowatlygy boýunça ýaşlarymyň bilim derejesini açyp görkezmäge, beýleki bir tarapdan bu urda dünýä tejribesini öwrenmäge, özleşdirmäge ýardam berýär. Halkara derejetindäki bätleşiklere gatnaşmaga döredilýän ähli şertler üçin talip ýaşlar Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hem-de arkadagyly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.